Hawa, hawa, şu wagt toýdan geldim. Aýda bar-a, şu günki begenişim ýalyky intäk şeýle begenen ýerim ýok dagy. Muhammedaly Ýazmyradow diýen menem. Anha, gaýşaryp otyryn. Begendim. Allajan il öwsün. Il öwsün özüm öwenimden. Ömri uzak bolsun Hudaýjan. Bir begendim. Öz ogluňyň daşyndan seretseň guwanýanam ekeniň. Eje, sen meni intäk diňläp görüň-a diýýär. O çagany öýde-de diňläp bakdym-da. Sag bol, jorajan, sag bol. Ömrüň uzak bolsun. Begendirdiň senem. Waý, oguljygyma döne. Allajan, il öwsün balam, il öwsün. Daýyjan, abraýyna guwanaýyn, sesi belentde ýaňlansyn. Aşyr aýdyň pir, ak patasyny bersin. Ömri uzak bolsun, ýa Rebbilälemin. Hudaýa ýüzde müň şükür, Hudaýa ýüzde müň şükür. Balamy indi guwanýas. Ejemjan. Waý janym. Oguljan, geldiňmi toýdan? Boýuňa döneýin, boýuňa. Waý şu gün bir oglum begenendirmi toýda. Köşeşim. Waý. Oglum men seni golaýdan diňläp bakdym-da oglum. Bir begendim balam. Uly begenç, uly buýsanç käbäm. Waý jana şu mekdep döwründe diňleýşimde ondan soň golaýdan diňläp bakdym-a saňa. Käbäm sen meni begendirdiň, men hem seni käbäm ýör bir begendireýin käbäm. Näme? Sürpriz käbäm ýör. Nämäň sürprizi? Men seni gowy ýere getirjek käbäm. Wiý onda men begenişjigimi elime geýeýin-ä. Geý-ä käbäm daşary sowuk.